Yurdun içinde şu var hemmelat öz-özünden düzeler. Hökümet gelip düzeler. Bilinki al kemçilikler hemme yurtta var. Ya da düzelende gelecek deyip yurttaşına çağalarını taşlap giderler. Sizin hemmenize mesela içki internetmeyi teklif edýär. Yurttan gelen videonun esasında. Birazdan görkezjek ilk video like basın, paylaşın ve men sizin üçün has köprek gowhilli videolar ederim ýaly maňa maddi kömek edin başarsaňyz. Türkmenistanda ýokardan aşa arkadaşlyk sistemi bar. Her edaranyň öz arkadaşy bar. İň bärkisi ýönekeýje kolhozda hökümete arkasynda ýap, halkyň ýerine malyna göz gydyrýan arkadaşly başlyklar bar. Gerek bolsa açyk polisiýany ulanyp doğruluk bilen öz maksatlaryna teýetdirler. Indi bärde jygy çekýän kim? Agar gara rahmet çekýän daýhanlar. Olaryň sanaň köpür. We eger de ýurtda adalet bolsa, hususy elçilige hormat goýulsa, onda olar baýardy we ýurdumuzy buğday, paxta, kartoşka, başga da kän önümler bilen üçin ederlerdi. Hem hökümete salgyk töläp büdjeti doldururlar. Başka käwri ýurtlar şeýle dolandyrýar. Bizde bolsa hökümette belli adamlar gaýdan gelýän puly jügüsine urýar we yerlerde edilýän talançylyga ünten beren oklar. Şu gün 2020-nji ýylyň 9-njy fevraly ine şu görýän meýdanyňda arpalyk Tahir Taýhanlysyň meden zonasy gaýk etrawyna. Ine arpasy ine Aşerif göllüğiniň o Taýhanlysyň başlygynyň giýewiniň ýerisi. Ine hem suwak gotyr. Ine hem sil geçmedi ýaly owamyzda sil geçmedi ýaly ine damma galdyrlan. Sen haýt edare eden o ýoňştaýlana çel galdyrykly dammasy. Ine bu dammanam ýaryp suw geçiripdirler stak. Ine şu beýiklikde dammadysy. Ine Taýhanlysyň başlyklary öz giýewleri olsa dammanam ýaryp berýärler. Ine suw içipdir. Ine gaplaryndan hem taýdan buğdaýa suw gidýär. Oň al bu suwullanasy gelse, staýjygyny ýaryp, o ýaly goşan bolsa gidip buğdaýlara suw giderdi. Bulara ýöne buğdaý gerek gel, bulara ne şuňal arpa gerek. Öz giýewler ekmeli, öller ekmeli. Ine hony hem owamyz. Ine silawagam ýokardy staýy. Näme muň alam bir edenetlik goýmy? Şuna bir edara gelip azap edip etdäsini. Sil geçmedi ýaly, owam sil almady ýaly. Ine görüň edýän zatlaryny bilen. Aşerif göl başlyk bolany bäri ne diňe edenetlik owa. Şu gün aýyň 13-nji fevral 2025-nji ýyl. Ine şu görüp duran ýer Şarif Hallynyň ýeri Tahir Taýhanlysyň meden zonasy gyzylyň meýdany ine şuna akşam mal talypdyrlar. Ine aýagyzlar gelen aýagyzlar ine ýapdan böküp. Ine täze gumulagy. Ine ente gura we metişmädir gömmek bolupdyr. Ine şundan böküp ýokary tarapyndan ine hem aýagyzlar girip. Girip. Bari aýagyzlar ine hem ekine girisleri. Ine hem agyn aýagy ekiniň içen. Ine ýol edipdirler bu ýerlerde da. Ine täze ýagyndan soň gardan soň ekine girişçiler ine taýyp aýagyzlar palçyk ýerleýär. Ine düýün akşamlyk talynan malyň aýagy nese. Ine bildirip durandyr. Şarif Hally Taýhanlysyň buğdaý agranomy. Ine aralarda hem 8-nji fevralda hem gelip aldym suy. Goş maça adot geldi, ýene 2,5 ton adot beripdi. Onda malyň aýagy ýokdy. Ondan öňe giren ine bir ýagyndan soňa ine täze bildirip durandyr ýa-da böçen däldir. Ine 9 hektar yer ine buğdaý agronomum gaýtam bu muňalardan öňüni almaly bolýan, gaýtam öz ýerine arkaýyn salyp ber. Ine goýun aýagydyr. Buğdaý nädisi? Epelep ine görüň edýän zatdan Aşerif göl başlyk wagty öňkü buğdaý agronoma bula şuňallar üçin boşatdylar qaksy. Ine maly hiç il ýeden oklar dip. Ine hem täze agronom geçende ýa bir 10-12 gün boldy. Ine edýän zatlary bu näme buğdaý beýti zaýlap berler hobula. Halkyň çöregi bu. Ine görüň ne edýän zatlaryny. Şulan çärerini görmeseň ine owamyzyň ýagdaýy. Ine gaýrat edin çärelerini görüň şulan. Ýarlarda hem aýlanan malyň aýagyzlar ine bildirip dur ine. Ýapdan geçişler. Ine 9 hektar yer.
Şu gün 13 fevral 2025-nji ýyl. Şu gün 12 fevral 2025-nji ýyl. Enes Aşerif Gölü'nün yorunjasy şu taralyp duran ogamystan bäri bu tarapdan sürüpleýär. Şu ýere Tahirif'in kanal zonasy, Garagum derýän aşağı täze ýer diýilýän ýerimiz arap bilen ýeri. Ine fosfor. Ine fosfor tepip durýorunja. Ya paktan fosfor, ya buğdoydan galan fosfor ine. Bir yorunjak tepip dur. Ne pakta, ne buğdoya diýilen ýaly. Ine ýağın arasynda ýene bar. Ine fosfor. Ine ýerlerin içinde bildirip dur ine. Ine aralyklarynda. Ine görnýärmi? Ine. Ona. Fosfor ine. Ine beýlere göräýinädir. Beýlelerde hem bar. Şu meydana fosfor tepip dur şu oglan. Ine daýhanlysyň başlygy bolup gaýtam ýyllaň öňüne almaly şuňa zat etne traktorlaryň ýören aýagy şu ýagyndan öň tepilen bolmaly. Ine fosfor. Tepmäne giren çümüp duram çarja tigirler. Ine ýene dökülen fosfor. Ine. Unda girip başlanýar da ýa-da şuňa alyp dökülýär, girip başlandy. Ine fosfor. Ine ýene bir bölük. Ine traktoryň aýagy, ona ýydam aýagy doluja fosforda. Ine de bulaglaryň edýän we şu oglaryň çäresini görmesen ýöne şuňa da gidip otyr bu. Häsiň buğdoýlaryndan bir gözläýin. Bir 16 hektar buğdoýuny tapdym şu wada galan. Ýerde gidip goýdyk. Diňe arpa ýorunja, ine ado tepi arpasyna ine ýorunja fosfor tepi bulaglar. Ine görün, ine fosfor. Bolýam şu oglaryň edýäni. Öde mine daýhanlysyň başlygy. Başlyk bolup şey edip berdi adamla nämesin beýleki. Ine edýän zatlar. Görün. Bir çäresini görüp bolmazmy şu oglanyň?